Günni kol içsen organizmingda näme üýtgeşmeler bolup başlar? Birinji hepdeden eýýäm sen özüň energiýaly duýarsyň. Gannaky glukozaň mukdary artar, emma aşgazyna simäzimiňo gynanır. İkinji hepdeden seninle baglylyk dörep başlar. Organizmiň bolsa insulini garşy duýjulugy peseler. Sen içeňde özüň energiýaly duýarsyň, ýöne plança sagatdan soň diýeli 1-2 sagatdan soň özüňi ýadaw duýarsyň. Üçüncü hepde ýeten bolsaň gynansak da kola seni bagyşlamaýa. Diýişiň aşgazanyň bagryň ziýan çekip başlar. Kolaň düzümindäki fruktoza hem de saharoza tutuş bedeninde hem de bagryň daşyna ýagyň ýygnanmagyny eltýär. Emma düzümindäki kislota bolsa diýişiňe ziýan edýär, duýjulugyny üýtgedýär hem de karisiň üstünden eltip bilýär. Dördüncü hepdeden bolsa kolaň düzümindäki kafein bilen şeker sebäpli gan damarlary dykýan ýaglaň sany köpelýär. Oň esasynda hem dawleniýa galýar, ýürek agyry bolýar, hem de kelle agyry döreýär. Inni şu taýda näme netije gelýär? Kola adamyň saglygyna ziýan ýetirýär. Şonuň üçin men saňa içme diýjek gel, ýöne çeniň bilseň ýaxşy.